Türkmen halkynyň ýagdaýy da şön ýagdaýymyz bar. Gaty elbet ýagdaýda şu an türkmen. Muny her kim bilýär. Muny hiç kime aýtmak gerek gel. Nähili ýagdaýa düşenmedem. O bilýär. Hemmäniň şu an ýokarkyny ýokarda bir terror grup bardyr. Onu destekleýän bir topak adam bardyr. Ýöne hatta şu destekleýänler hem şu an bizar boldymy diýen de şu rejimden. Şu an ağlava türkmeniň 90% türkmen şu an oturan ýagdaýyndan, elbet ýagdaýyndan bir şekilde çykma arzuwynda. Şunu ütgetmek her kimin içinde, 90% türkmeniň içinde bizar bolduk. Biz muny ütgetmesek bolmaýar diýen her türkmeniň içinde arzuw bar kadýanda şu an. Ve şöyle ken daştorugyndan nemeler eşitýän. Elimden näme gelýär, näme edip bilýänmen, näme edip bolýar, gorkýan, ýene bir zat her hili bahanalar. Men diýende belki bu adamlar näme etmelisini bilýän däldirler. Elbette bizim halkymyzdan gaty näme bilimsiz galdy şonuň üçin näme etmeli bu ýagdaýlarda, näme edip bolar diýip köpsiniň içinde şunu ýana pikir bardyr.